Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, käbir wagtlar, aýlar, günler sowap kazanmak üçin beýleki günlerden has ähmiýetlidir. Mysal üçin aýlaryň içinde Ramazan aýy, günleriň içinde Juma güni, gijelerin içinde Kadir gijesi ýa-da agzaklemek üçin hepdeniň 1-nji we 4-nji günleri Aşura günü ýaly günlerimiz musulmanlar üçin faziletli, ähmiýetli wagtlardyr. Musulmanlaryň ähmiýet berip, kadryny bilmeli günlerden ýene biri Zulhijje aýynyň ilkinji 10 günidir. Zulhijje aýynyň ilkinji 10 gününiň ähmiýeti barada we Allah Taala gatynda bu 10 günüň derejesiniň beýikligi we bu 10 günde ediljek gowy amallaryň sogabynyň uludygy barada Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellem hadislerinde aýdyp geçipdir. Misal üçin Tirmizi'de Ebu Davud'da gelen hadisinde "Ma min ayyamin al-amalu s-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr." Faqalu ya Rasulullah wala al-jihad fi sabilillah. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min zalika bi shay. Peygamberimiz aýdýa, içinde salih amal edilen günlerden Allah Taala'nın gowuryan günleri Zulhijje aýynyň ilkinji 10 günüdür diýe. Şonda sahabalar Allah olardan razy bolsun Peýgamberimize "Ya Rasulullah, Allah Taala üçin jihaddanam söýgülimi?" diýip soraýar. Çünki sahabalar Allah olardan razy bolsun bilýärdiler, jihad iň faziletli amallardan. Çünki jihada çykan insan öz şerin janyny Allah ýoluна goýýar, we netijesinde näme? Şehitlik bar. Haçanda sahabalar şey diýip soranda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem "Diňe bir kişi mali, jany bilen jihada çykyp şehit bolaýmasa, bu günlerde edilen salih amallar jihaddan hem sowaplydyr" diýe. Bezlerde İbn Hibban hadis kitaplarına gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem "Afdalu eyyamid dunya el-ashr", yani 10 Zulhijje. Dünya günleriniň iň faziletlisi, sowaplysi Zulhijje aýynyň ilkinji 10 günüdür diýe. İmam Ahmed'in Musnad'ına gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ma min ayyamin a'zama indallahi ve la ahabbu ilayhi al-'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr fa'akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid." Peygamberimiz aýtdy, Allah Taala'nın gatynda Zulhijje aýynyň ilkinji 10 gününde edilen salih amallardan has söýgüli, has kadr gymmatlysı ýokdur diýe. Bu günlerde köprak tehlil, yani la ilahe illallah, tekbir, Allahu ekber, tahmid, elhamdülillah sözlerini köprak aýdym diýe. Ulu ahli sünnet alimlerinden İbn Hajar el-Asqalani rahmetullah aleyh Fethul Bari adlı eserinde "Vellezî yezheru enne sebebe fi imtiyaz 10 Zulhijje لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج ولا يأتي ذلك في غيره." İbn Hajar rahmetullah aleyh diýe, Zulhijje aýynyň ilkinji 10 gününiň beýleki günlerden üstün we aýry tutulmaklygynyň sebäbi bu 10 günüň içinde ibadetlaryň enesi, ibadetlaryň esasy hasaplanýan namaz, oraza, sadaka, hac ýaly ibadetlaryň jemlenmegidir diýe bir wagtda. Bu hilliye başga wagtda gelýän däldir diýip aýdy. Çünki musulman doganlar Zulhijje aýynyň ilkinji 10 güni hac edilýän wagtlardan. Şol wagt näme? Hajlar hem haçda bolýar, haç ibadetini berja edýärler. Zulhijje aýynyň 9-njy güni häzir aýdyp geçjek hadisimizde hem Peýgamberimiň aýdyşy agyz beklenilýär we Zulhijje aýynyň 10-njy güni Gurbanyň 1-nji güni bolýar. Şonuň üçin musulman doganlar bu 10 günleriň gijesinde we günlerinde köprak salih amal etmeli, ýaxşy amal etmeli. Misal üçin şolardan käbirini aýdyp geçsek, eden günahlarymyz üçin Allah Taala'dan bağışlanma dilemeli. Ýalňyşlarymyz üçin tawba etmeli. Hemmemiz hem ýalňyş bilýär, hemmemiz hem insan, günah etmeýänimiz, ýalňyşmaýanymyz ýok. Emma möhüm zat öz eden ýalňyşlaryň farkyna baryp şonuň üçin tawba etmek we Allah Taala'dan bağışlanma dilemek. Köprak näme etmeli? Tawba etmeli we istigfar etmeli. İkinji farz namazlarymyzy wagtyna berja etmeli. Namaz kılmayanlar derrew namaza başlasınlar. Farzlara goşmaça nefil namazlar kılmaly. Hususan hem gije tahajjud namaz kılmaly. Çünki hemme kişi ýatyrka gije turup ukun süýjü wagtynda ukundan turup 2-de 3-de 4-dün ýaryna Allah Taala üçin ýeke özüň kapdanynda başga hiç kimem ýok.
şeýdip ibadet etmeklik, kelläňi secde goýmaklyk, elini açyp elini göğe götürüp ýalbarmaklyk, göz ýaş dökmeklik imanymyzy artdyrýan iň möhüm zatlardan biridir musulman doganlar. Ýanky soňky okan hadisimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň öwredişi ýaly la ilahe illallah, Allahu akbar, alhamdulillah sözlerini köprak gaýtalamaly. Hususan musulman adam alhamdulillah sözi dilinden düşürmeli däl. Bu onun üçinne edilmeli möhüm we sowaply ibadetlerden ýene bir musulman doganlar şul günlerde başardığımızdan köprak ağız beklemeli. Hususan Zilhicce'nin 9-njy güni Arafa güni diýilýär. Gurbanlygyň 1-nji gününiň öňündäki gün. Arafa güni diýilýär. Şol gün ağız beklemek haskam sowaply. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de gelen hadisinde bu arada Siyamu yawma Arafata ahtasibu ala Allahi an yukaffira senata allati qablahu ve senata allati ba'dahu. Arafa günü tutulan oradan geçen we geljeki ýylyň günahlarına kefaret bolmagyny Allah Taala'dan umyt edýärin diýär. Musulman doganlar bilişimiz ýaly dünýä hayaty 3 gün, dünýä ýaşaýyşy 3 gün. Halk dilinde 5 gün diýerler, emma 5 gün däl 3 gün. Geçen günümüz, şu günümüz, ertirki günümüz. Geçen günümüz geçti. Bir salymdan birine gaýtaryp bolanok. Ertirki günümüz nesip. Allah nesip etse ertirki güne çykars. Nesip etmese yatıp durmayan hem köp kişi var. Emma asıl musulman doganlar pursat şu günümüz. Şonuň üçin her günümüzi bu dünýämizde we asıl ýurdumyz bolan o dünýämizde peýda berjek gowy işler bilen, gowy amallar bilen dolduralım. Ana şu Zilhicce'nin ilkinji 10 hem şol pursatlardan biri. Elhamdülillahi rabbil alamin.